Hormatly gelin gyzlar, gyzlara da bolýar, aýallara da bolýar, gelinlere da bolýar. Näme diýipdir? Ay başyňyz wagty-wagtynda gelmeýän bolsa, ýa-da gelende agyryp, içiň agyryp, towulanyp, eplenip ýatýan bolsaň. Bir. Ikinji mesele. Hormatly gelinler, ine şu gasyklaryň agyrýar, gasyklaryň tykylyp, ýaşnikleň agyryp, ýa-da jenska tarapyňyzda özüňize neudobno diýen ýagdaýlaryňyz bar bolsa, uly aýallarda da soňklama güýçli ýagdaýda bolsa, sistit, prostatit, ana şu ýagdaýlar sizde bar bolsa, hökmen alyp içiň. Для женщин diye gatty güýçli. Uje misal üçin aýal adamda gasyklary agyryp, böbrek ýollary, sidik ýollary agyryp başlaýar. Gasyklary agyryp jenska tarapynda kemçilik bar bolup başlasa, uje aýaga berýändir bilen bolsaňyz. Güni aýaklaryň syrkyrap agyryp, öz-özüň şeýle ýady duýýan. Elmedam aýaklaryň agyryp durýar, ysgynsyz bolýan. Ana şolar ýalyk ýagdaýlar bar bolsa, uje reumatizm başlan, ine şu reumatizme de kömek edýär. Jenska taraplaryňyza dol ýagdaýda bejeriji, biologik aktiwne da babka natural ot çöplerden becerilen. 865 2705 belgä jaňadyň dastavka 5 vilayaty bugut. Gatty güýçlidir, hormatly gelin gyzlar. Hökmen alyp içiň şundan, lişni özüm şu zady men barlygdan geçirip gördüm, gatty güýçlidir deme. Bahasy 700 manat. Dastavka 5 vilayaty bugut.